Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Sapara hoş geldiniz. Hoş bulduk Kemine. O, Kovmuşsun. Buyur Kemine. İyileşler salam. Sapara. Bugün sizin bilen üýt köşkürek gurrun ederse, yani sizin hakkınızda gurrun ederse, hatta şey diyelim. Be. Yani siz hakda näme üçin gurrun edýäs? Onu düşündireýin men häzir. Yani bizde bir kellesi üýtgäpdir diýip bir söz bar da. Ha. Ha. Soňynda buňa näme ýa-ni haýsy adama kellesi üýtgäpdir diýe, dogry zady aýdan ýa-da bir tanqid eden ýalak görnüşli düşünjelerini aýdan adamlara kelläň üýtgäpdir seniň diýip aýdýarlar. Misal üçin Türkmenistan üýtgemeli, Türkmenistan'ı düzeltmeli diýip aýdan adama kelläň üýtgäpdir seniň diýýärler köplenç. Be. Indi bu näme diýmek bolýar? Ýa-ni dogry zady aýdan adam muň kellesi üýtgeýän bolsa diýmek kelläň üýtgemegi dogry bir zat. Bizem şol nemeden kellesi üýtgän ýurtdaşyna çykýar ýa-da gaçyp çykýar. Yani kellesi işläp başlayan adam daşına çykýar ýurdum. Endi bu aslında bir erbet bir zat, bir ýurdun içinden akıllı ýa-da kellesi üýtgän adamlaryň çykmagy. Be. Gaty erbet bir zat, onu bilýäňiz. Endi bu täze Türkmenistanda içindäki akıllı ýa-da kellesi üýtgän, üýtgeýän adamlary saklamak däl, daşynda da kellesi üýtgänleri getirmek. Daşynda da kellesi üýtgäp gören adamlar bolýar-da başga ýurtlarda. Yani Hmm. gepin gysgasy akly hem içinde tutmaly hem daşyndan içine çekmeli. Yani iki O, taraplayın. Ben bizi ters okutsak olayan oydu Kemine. Biz tersine. Käbir mollalar sapara tersten okudy ya. Şeyler ek bolýar. O, indi şonuň gurrun ne ders? Ine akyl näme? Sapara akyl näme? Indi sizi akylly edip görkezmek üçin däl, ýöne sizin indi taýýar bir proýektleriniz bar eken, şo proýektleri görkezeli ve şoňa meňzeş gaty kän ýagdaýlar bardy. Ýurdun daşyna çykan öz patentini öndürüp onu muny etjek bolýan, elinden maly mülki alynan, hatda ýa-ni hapis edilen, türmäge basylan giden akylly adamlar ýa-da olaryň diýişi bilen kellesi üýtgän adamlar bar. Sapara şoňa düşünjek bolaly, hem şol akla düşünjek bolaly, hem şo aklyň goralmagy gereklidigine. Täze Türkmenistan ine şo zatlary özüne maksat edinmeli öpmän suratda. Sapara sözü size bereýin, hany kelläňiz näde büýtgedi diýen ýaly bolsun Dahi sorumuz. haklasın. Dahi haklasın Kemine. Başlamalı adına. Neme? Neme ben o kelle bilen işim yok. Kelle özüňiz düşünşörsüňiz. Men bir peýdalyrak yani Türkmen üçin ýa-da Türkmen üçin däl, dünýädäki ýaşaýjylaryň hemmesi üçin peýdaly. Bir zat gurrun göreýin. Buny ben köp yerlerde seminar edip çıkış eden yerler kän, uly auditoriýalaryň içinde. Ben özümi näme öw oturmaýyn. Bu sadece prastoýca, emme zat näme? Sebäbi men gumru bolamsoň, emme zat sada, düşnükli, aňsat, yeňil, käbirem genial bolmaly. Men ilkulak Kemine bir başka soru berdim bana. Onu bir soňha goýarlydyk. Ýani ortalar tualet gurmany öwreden ortalar taparaga. Sen tualeti gurup gurmany öwretseň, ýani ortalar ýalak formata, tyýlaga münasip bolarmy diýip soňra berdi-de, men onu soňha goýduk biz. Bu edek biz side ýani türkmeni, öýli, jaýly, onuň bir eşiretli ýagdaýda ýaşamasy üçin o da gurulşykdan başlaýar-da. Öý diýmek bir adam ömründe bir tapar öý salýandyr.
atatından mirat kalmadık burada. O bizim atalarımız, kakalarımız yani mirat koyulayan yurtta yaşanokta. Şoň üçin özümüz gurmaly bolýar. Her kim bir är ömrüni jaý talp bilen o da yani şowuna düşenok şeýlerek bolýar, galanyp köçede ýa-da nemede. Şo arada men biraz gurrun etjek. Mine men şu oturan jaýym bar. Gülýarlykdyr. O görüp bu kitaplar ogurlak gaýtan pullaryny jaý alypdyr. Oğudan olupdur, näme siyasiýa näme diýe diýip näme diýerler-de. Şolar Jaý ýaly salypdyr diýenok, jaý alypdyr diýerler sapara. alypdyr diýerler. Ýöne men bunu sallym, özüme üýtgeşik zatdan sallym. Şu wagt ekranda görünüp duranda atmadyr. Şuňa EPS diýilýär. Kolesterol. Da o. Bu XPS diýilýän bar. O da gurulşy üçin ulanýan. Şuňa türkler köpük diýerler-de. Bir de köpük diýeli şunu. O ýöne köpük ýalak yani Türk düşüncesinden ya da bilinmeyen bir tavoy düşüncelerde bu bir yönü köpüktür. Yönü köpüktür. Hiç bir nemesi yok ya ne Upakov için ulanıyandırlar, beylekler için ulanıyandırlar. Yönü yılat geçirmediği için, izolyatı için ulanıyandırlar. Yönü köpüğü düýpli öwrenýän, bilýän adamlar pikiri nemetip ýütgeşikdir. Şu zat 60-njy ýyllarda dünýä emeleri, dünýä gelýär. Bu Pentagonuň razrabotkasıdır. Sapara, siz 1 minut demeden şu 8. Mart'ı utlajakdyk. Biz onu ýatdan çykardyk ha. Ana Ine kemiýine. kellen ütkese şeýle bolýan eken. Allah, olsa üýtgen kelleler dogry. Oo. Gaýdylar, gelinler, uýalar, jigiler, dogonlar, sizi hemmäňizi 8. Mart bayramı bilen gutlaýan. Şoň üçin şu siýasat barada gurrun etmälidik da kemiýine. Teknik teoriýlara geçelik. O birinci özüm utlap başladı deyip o ikimiz hem planlaştırdık yani. Akly üýtgänse şeýle bolýar, akly üýtgäpdir diýip başladym ondan. Başlaň. Aýalyjlar, o hemmäňiziň 8. Mart o günüňizi gutlaýan 8. Mart diýmek aýallaryň ýani adam hataryna giren bir nemesi ýani öz güýçleri bilen gazandylar bunu. Yani işçi bizem işläp bilýäs, bizem gazanyp bilýäs diýip sosial durmuşa öz güýçleri, öz isleýleri bilen o girmeginiň bayramydyr bu 8. Mart. O güýç aýallarda şeý diýen sapara menem kicirek bir siýasat ýöredeli. O güýç aýallarda onuň aýalyndan gorkmaýan erkek erkegem däldir diýip şol ýalak neme de bardyr. Şol hakykatdyr. Şoň üçin güýç gıybellemizdedir. O aklım şu taydadır. Hakikaten ince hemme zatlar neme diýendir. O bayramymyz gutlu bolsun. O men gurrun dowam edeýin kemine. O Pentagonda galdyň sapara. O şu ýanky Pentagonuň nemeti ödem sowuk guruş döwrüne 60-njy ýyllar 62-mi 61-de çıkan ýöne tabiat nemeti bunu soň giç nemet. Entägem bular ýöne Upakovka diýip düşünýändirler. Bu näme üçin edilen? Ene Türkmenistan'da aeroport kurdular. Son uçuş yani pilotun plaşatka diýerler. Palasa diýilýär. Şu uçuş nemelerini köne teknologiýa boýunça 1,5-2 metre bolay bir tektene çendi. Ýerlerde ýerine o göre beton uýlaýanlar. O ýöne bine şu EPS mobilni yani avtonomly bakım yani yetkeri uçakla gonyp inmek üçin aerodromlar gurmak üçin döredülen dat şu. Indi şunu Şo maksat bilen döredilipdir ha. o şu samolyotlaryň nemesine dayanýan bolsa o şu nähilek dayanç güýjüniň bardygyny
Ödüňi gödüňe getirin. Bu diňe oda da onun batka yerler bolýar da. Ne şu wagt Ukrainada uruş gidip göründir. Ya demeden batkalyk bolýandyr. Ya da Sibiriň içinde eren soň batka bolýandyr. Towuk yerler demeden. Ya da Belarusiýanyň köp ýeri batkalykdyr. Şu batkalygyň içinde ýol gurmak üçin ya da demir ýol gurmak üçin ýaka ýolumda demir ýolum götürýändir. Onuň ne Türkmenistanyň çägelik nemeleri bardy. Şo taýda da ýol çekmek üçin, aeroport gurmak, aerodrom gurmak üçin, ýol gurmak üçin hemme da ýaraýandyr şu. Ýöne bu nämedigini bilmek gerek. Ne? Şuň demeti 98% howadan durýar. O 2% stirol diýip bir çiğ maddasy bardy. O da nevitten gazdan çykýar. O 98% howa, 2% stirol. Türkmenistanda o hemme zat var diňe akly ýok diýäňiz. O indi şundan jaýat alyp bolýan bir diýilende hiç kim ýok bolýan nädir diýerler-de. Ýöne jaýat alyp bolýan eken, o tür şuň içinde. Ondan yanan ok, yanmaly, awçykya, meme wa zäherli diýip neme diýerler-de. Ýöne o da dogry. Ýöne oň üstünde de işlenen biziň bir gatkymyz bar. Görýär şunu çiğşirenlerini bunu ýani parowy maşinlarda neme edip çiğşirýärler-de. Sonra bir gatkysy bar. Onu kemine suraty görkezsem ot ýanyp duran bir suratçyk bolmaly. Şu wagt ekranda. Owa. Şonu garyp zawodda çiğşirsen aktiv nemede yanan ok. Ýöne hakyky hemmäňiň görüp görän nemäňizde bu ýanýar. Ondan inni şunu guruluşçular ya tekniski bilimli düşüncesi bar adamlara düşündürip beren şu polisterol bloklar ullokan blok hökmünde çykýandyr ýani birinji suratdaky nemeler şodur. Nomurlar bar da EPS 50 diýär. Onun ta 250 çendigi diýendir. EPS 50 diýmek 1 kvadrat metre 5 ton ýük götürýär diýmek. O EPS 250 diýmek 1 kvadrat metrede 25 ton ýük götürýär diýmek. Inni bu götürjü güýji bar. Ebabi 25 ton diýmek näme diýmek 25 ton. 25 ton ulagrama. 1 kvadrat metre 25 ton ýük götürýän bolsa bizim duwarlarymyz 3 metr 3 metre duwar al 25 ton çykýan. Çykýan näler? Ýok, çykmaýar. Kerpiçden talaňda. Beton oýoňda çykýan näler 25 ton. 3 metr beýiklikde diýenem ýokdur bar. Yo, men düşünmek üçin aýdýan. Ýöne şo duwar köpük bolansoň on hiç agram bolanokda. Yani 98% howa da 2% stirol. Ondan şundan bir duvar palyat. Ne duvarlarım demetten kemine şu suratlar görkezsem. Owa saparanyň ine öý gurma nemesine görkezjek illeşler izgiderledi we yerleşdirjek bolduk. Hazır. 1 minut. Ondan şu önümçülüğü batı ardan deme. Yine Türkmenistan için ähli oblastlara demetmek için her oblastda 2 sanak dawut gursaň, ya 10 sanak dawut bolýar. Olam her oblastyň gyrasyndan howada şap görmedi ýalak ýakynrak bolar ýalak ýani gurulýan ýere. Şol 10 sanak dawut tersinden başlapdyň. Baştan başlanýandyr.
Şu 10 sanak Davut hem Türkmenistan'a ähli bäş vilayatyna hem daşyndaky Türkmenistanyň terhedindäki goňşy ýurtlaryň nemetini doly üpçün edýärdi. Bagatam ýani şularyň bir otellerinden ardanna o islendik ýani Aýwada salan oteller bar. 10 sanak Davutyň bagasy şolaryň bir oteliniň bagasyndan bir 250 200 milyon dolara 10 sanak Davut gurup bolýardy. Ýönem ähli Türkmenistan üpçün et bolýandy. Bu akanok mu kemine deme? Yok ya gidiyor saparasız gururun verim. Bu çiğ bağlam ne nevitten gadan. Türkmenistan'da bilemok. Stirol ipneme çıkarıyalım mı çıkaran oklor mu? Ne şonu çıkartan tek çiğ malın ödünden. Ödünden çıkmanla da daşından alanda da lokan deme del. Yaklı Avrupa şunu daşından alıp demet görür de. Onun bu plus tarafları vardır. Birinciden depreme dayanıklı. Depreme normal yani betonarme karkatlı nemeli zayıflar vuruyorlar. Şonun biz bunu deprem doğanasında sarp bilmedik de bir de ruhsat vermediler. Yani şu tayda sarlık. Bunu dine bir kompüter simülatörler vardır. Şu simülatörlerde denep biliyorsa. Şonun yani spesialistler o spesialist bilen bir ekrana çıkar. Şu at yani deprem doğanasından geçiyor da. İnternet işten oktuydu. Boşluyorum diye ol. Neme da normal nemeden 7'si 7'si. Yani устойчив. Çıdamlı. Ödem hiç ağrım yok. Birden yani Türkiye'de yer titreyen yer zayırlayan yerleri gördünüz değil mi? Ulul zayırıklar olan. Yani sonra alak zayırık olan hiç zayır çıdamalı elle. Yani bu da yani zayırığı yıkılar. Yani hiç tatlı olmadı değil mi? Ağdarlar. Şunu doğru kurulanla karopka yalak oluyor da. O karopkanın nemeti yeme değil yani. Yani tünel metotlu beton koyup beyik zaylar talyandır. Yani sonra karopka oluyandır. Şu karopka yalak yeme oluyordur. Şu yani spiçkan karopka var ya. Edir sonra alak karopka sonra batanda epetli uyucu diyandır. Yani yemeden de sonra alak oluyordu. Hadir ben baştan başlayayım. Yani yerden sürekli altyapı ediliyordu. Altyapı yani Sturat çağın fundamenti şu o yani postsovet demesinde bu realak fundament kuruluğunu değerler kuruluğunu yok. Yani şu fundament aşağında kayalık oturuyordu. Yani 20 santimetre kıraları 20 ortaları 10 santimetre beton oluyordu. Plite olup duruyor. Bu ne için gerek? Birinciden yani cayı saklama için gerek. İkinciden aşağına şu yani epey düşüyor yani. Görüyor musun? Yerde. Şu köprünün üstüne beton uyluğunu cayı saklar mı deyip soğuk çıkıyordu. Bizim cayımız bir 4 etaş beylekem 3,5 etaşta. Saklıyor. Tabii yani kaydışmayarak yani 1 kvadrat metre 25 ton götürüyordu. Şunun üstüne, şu betonun üstüne koyulacak cay 25 ton. Her metri 25 ton.
dip hatap etmeliler. Nün 1-2 ton götürýärler. Şu fundament. Ödem edilende altyapysyny talep edilýär. Ähli kanalizasiýa üçin turbolar, suw üçin turbo, elektrik üçin yörüten emeler geçirip koyuyor. Onun yerden ısıtma. Yerden ısıtma. Hem için gerek. Yerlerinde mede bir son yine de dolanıp gelir. O da gerek. Türkmenistan'da hazım gerek. Ve son mut. Yani güneş nemetinden mut yıllığını ısılığını alıp bileyenler. Ne şey bir söylüyor. Alttaki kommunikasyonun hemmeti koyuluyor. Yani bunun yok edilmeli zatları kemine yani geçiptir yer kazılarında o aşağına biyotekstillik bir zat vardır. Şu düşürüyenler. O ne hem için düşürmeli? O da yani basıncı yemeleri taklama için. Yani Türkmenistan'da yollan aşağına da şunu koyun oklar, zaylan aşağına düğünden koyun oklar. Yani şu anki standartlar boyunca aşağı Gökmen geotekstil oylayandır ya da geosetke deyip täze nemes çıktılar. Şolar oylayandır. Yollan, turtuvarlan hemme jedin aşağına şu oyulmalıdır. Şonsuz yani üstünden basış yolunu çok yedi. Yollar şeyle ağır maşin geçen yerler şeyle olup durandır. Şoň aşağına şu geotekstilleri, geosetkeleri koyulan näler yeterlik derecede trambovad edilen näler aşağına ne aşağında durnuksuz demin olanı yani üstünden ağır gelip rahat gelende çok yedi. Türkmenistan'ın ehli yolları şoları yalaktır. Yol teknolojisinde de doğru dürtlemedilen ok. Sapara ajan gelýär ýaly. Yo, durman jangelier. Ne şunalak ne seyretseniz ne duvarları nemedir? Şo köpükden ha? Köpükten her plitkanı oyonda, plitanı oyonda 4 metre kvadrattır. 4 metrelik plitalar, kâbiri 3 metre. 3 kvadrat metre, 4 metre kvadratı 15 binin içinde. 4-5 tane koyup bolýardy. Arzan bahasy sapara? Arzan mı? Yani cay Hem bulman emes üçin. şuun içinde yani kuruluşluk nemelerinin içinde o konkurente sposobnosti şu. Hem Aha, arzan, hem çydamly, hem uzun ömürlü. Ona da gelecek uzun ömürüne de iki adam teknolojiyen bilinen olsa hem de zaten tayin olsa iki adam 10 günde 10 kunde demeni yetiştiriyendir. Yani kabı inşaat değil ya da karkatını kepten içinde rahat kuruyandır. 4 katlı o zaman. 4 katlı ben bizimki bir padval 4 katlı kurup demetmek gereken yok manel 2 katlı 2 yarım katlı yani satın aşağında yarım zaylar oluyor da. Şoları alak oldu. Bir de onu eksperiment için ettikler. Yani yok oraya gitsen sonuçta da yani işçi ne ben işçinin köpeliğe de. Çıkmaz diyeyim. Durmasına dur ya neme diye olun demet görmelerler. O yer için bir yarım 2 taş arkaya yetiyor da. Onun bu en önemli demeti soğuğudur. Biz bu soğuğu ne bizim patent eden dememiz soğuk. Ultra high performance beton ile o betonlar bağdır demede yani formülleri
köp yerlerde kullanılýanlar. Ýöne şoň içine biz glass fiber diýär-de. Elyaf, yani aynı elyaf faaliyet içinde. Aynı elyaf demek glass fiber konkret bolýar-da. Fiber näme üçin gerek? Fiber demir yerine. Ne armatura diýerler ya. Ha. O şu armaturan yerine yani şu fiber kullanılýar. Bu oldu. Onun şu suwuň bir yarım yani 2 yarım 3 gerek bolsa 3 santimetre çendi. Her tarafından suwuk edýände. Şu suwuň güýji 21 santimetr 18-21 santimetr beton arma diýilýär. Beton yani demirli betondan nemetini berýär. Ýöne bu 4 santimetr, 5 santimetr. Ol 20 santimetr, 25 santimetr. Şoň kuwatyny berýär. O diýmek o betondan hem agramy 4-5 hesse al. Şeýle. Ha. Hem berk. O berkligiň emedem yani ultra high performans betonun içinde katkylar var da. O da yani vulkanik flue ash diýip bir neme var. Kül. Yani, Volkanik kül. vulkanik kül. Koloriyalak bir topar katkısı var da. Şo katkıları katılan soň şoň ömrü normal betonunkudan 100 etse. Yüz etse diýmek çırattal kemine. Beton ýaşayan bolsa şonun yüze köpelse 10 000 ýaşaýar da. İkesse ýem köp diýmek. Ha? İkesse ýem köp diýmek diýen o. Şu Rim'de ya da Gretsiýada gadymy jaýlar bardyr. 1000 ýyllyk nemelik ne şolong tastawyna şo kül bardyr. Ömrüm şoň üçin uzak bolýandyr. Ne bizim formulalarymyz şoňa golay bolan soň. Onu ne polam nemedir? Polam suýan, duwardan suýup neme diýen, patologum suýan bolýan, karopka bolýar-da. Guty 4,5 bolýar. Onun şo guty nähilek yer titrenledi. Yani bu öz agramyna çatlama patlama bolmasy mümkin däldi. Demetse yani yer jaýrylsa bu da agar. Ýöne içinde adam ölmez. Sil gelse yüzer gider. Hiç tat bolmaz. Bir yerde tutarsyň çıkarar koýarsyň ýene-de. Goýjak gerek. Ya aşağına seyreden olsaň aşağı yani ýasy betonla, splasnoy beton. Ýykylarına da şoň bilen bilenem etmeli. O yüdönne de şeýle bolmaly. O yüdüwen bilýär. Ewa howa, 98% howadyr. Bir neme ne 4 metr kvadrat 30 kilo boly agram bolýar-da. 30, 32, 33 kilo. O bir adam arkayn kelletini alıp getirýär. Onu yelmiye, o da kile bilen yelmeli. Hiç bir nemesi yok. Bu elini öwrenşen soň bu zatları etmek o iki hepde de bir hepde de diýerler. Özüm iki adam 20-30 adamım gerek. Onun hiç yani vinç odur teknika da gerek. Öz elimiz bilen gurduňuz. O. Başyndan soňuna çelle. O ne iki adam bilen şu bir oğlancık vardır. Şoň bilen bile. Ödem diňe Thomas gelýär. Thomas o 3 ay işleýär, onda gidýär. Demem de yapýar hani. Başka işlerimiz var da. Ha, bu näme maksat bilen gurduňuz aslında? Ýaşamak üçinmi Ýaşamak üçin bunu yani eksperiment üçin gurduk. İlkile test etmek üçin. Biz bunu Türkiýede test etjekdik. 3 ýyl uğraşdyk Türkiýede. Bu nemesini bir düşünýän yok diýerler-de. Kelläňiz üýtgäpdir diýe. O şoňa meňde kelläň üýtgämenden bolsa ýa-ni biziň nemämizi
Ghost nememizde yok diye de. Yani kitabımızda yok diye. O üniversitede de okutmandırlar diye de bizi. Bizim okan nememizde Bloriyala kitap yok diye. O hatabım ne için çıkarıp bilmeyenler yine ekli programmalar iki parametreden alıyorlar da demir bilen beton. Ah, Bunun içinde üçüncü parametre var da. Komposit materyal var. oh. O şu adam çıkarıp bilen oklu. Ha, neçinci yıllardı bu? 2010 şötüvörökler. 11. Tazeken entek. Evet, 2008 şötüvörökler. Yine Bu kuruluşta da yine elektrik geçirip öğrendirler şu an. Yine oh. yönetseleyip çık geçiriyorlar ne mi? Benim tuğu diyen onun sen elektriğin vada pravodun hem medadın hem geçen ne? Son bu gara bolmagynyň bir tapawudy ýok ýaly ha? Ýa Yok deme gara kara köpük. deme grafit yani zavut neme diye de yani ardandırak bolundu allık grafit içinde grafit karyalar. Biraz bir 10-12% yılı olyamışın. Dip nemeleri var da. Hmm. Onu eylekden bir lokan üt göçük demesi yok. Yani bunun etatı nemesi şu bizim bir katkımız var. Onu biz lavda var gürleşiyat, beriyat. Onun için nämediğini olur bilen ok. O nirde edilen bilen. Biz onu yani, adi devletlerin bir nettiriyese. Formulat verip. Onu kiçijek bir Olaram syry näme bar için onda. olaram näme için edilen bilen oklar. Hmm. Yani şunu garanda yanan ok onu. Yani ot tutup dursan yanan ok da. Ya bolmasa bu yan ya. Özüm neme duman çıkıyor yananına da. O etaj jaý salyp bolýam diýip sorapdyr ýa köp gatly jaý. Sonra ýa ýyldaşmaz. 2, 3, 4 katlı rahat alıp bolýar. Bir onu on tanınmasının taraftarı değil. 2 kat, 3 kat bolýar. Yeterli. Bolýar. Ýöne eýem o taýda yine de bir yani döwletiň nemelerinden testten geçmeli. Hmm. Olara test etdirýänçäň neme diýänçäň yine de onu näşelini diýedi. Dogry. Onu teoretik bolýar, rahatdan bolýar. Näp ähli Türkmenistany şundan nemedip bolýar, ýollaryny medip bolýar. Köprü, yani in gıdıklı yerine geldik. Şundan köprü edip bolýar. Siz inanmarsanız oluyor şundan. Köprü edilýär, edip bolýar. Edip göremzok. Ýöne biz şu taýda gurulşy edip ýokak deňedik de. Ödem yani demir köprülüň ömründen epetletse ömrü uzun bolýar. Ödüňe getirip bilen köprü. Yani Türkmenistan'da kanalın üstüne geçen bir topur köprüler vardı. Ona radyonu tellet kuraymalı demeler. Biz de şun yukocuk 10 santimetrelik kalınlıktaki demeyen iki tarafını tuğap demeler var. Furlar 20 tonluk furlar. Şunu götürüyor da. Yöneten onu 1 metre edip içine deşik edip içini tuğasam 100 tane fur götürüyor. İçinden güýçlendirsen diýär. O içinden daşından her türlü figürler edip tuğasam. O sapara şu at üstünü yapýaňyz. Üstüne nämeden? Üstem şolma. O hem de vardı şol. Şu köpükten ha? O yani Üçe ağacı yörüte diye hemen ya köpüğü saklama için ilk plak su yansan neme diyensen onu ayırmasan mı oluyor ayırsan mı oluyor ayırsan duruyor. Yani ayrılan o yani işlemek kovul ankat oluyor da. Ene sana Erstay'da yok orada da bir etaj var. Entek epşiketi açılmadı. O görünýän daşynda 3 var. Yok ortadan bir var da 3,5 etaj da şu. Yok orada yani nirden kapatacak olsan pencere açacak olsa keseyim elbette. Çıkalıp kesiyor.
Ene şu at görünýän nädir? Şu taýdan apişke kesilendir. Ne şu taýdan kesdik. Ha. Aşağını bir etaj var. Krişan aşağını bir etaj et. Şu üçögüň iň ýokarsydan bir. O üçüň aşağından. Hmm. Aýne bu taýda görünýär şu at. Maňa. Maňa gelen suratda görünýär. Bu jaýyň demese Şwesiýanyň meňzeşme mimarisi, arkitekturasy. Yok o deme arkitektorumuz Cemal Bey. Ha, Türkiýeli. Türk o. Hakiki Türk. Ýöne Türküm der. Ana ýem apişke var görýän yok orada. Ha. Suat görünýär. Gowa edip neme edipdir sapara arkitekturasy. Yok Cemal Bey gowy bulatların emediye. İkimiz çekeleşip nemedip ne? Ama bulan bir ikinci mi yanına koşmaça? Bu birinci jaýyndy bu kaptalyna nene birin tallyk. Ha, şu önüne o kaptandan salyanız. İkinciğine mi yani eksperiment için mi? Yok ikinciğine çukurunu adılan son bolsun deyip et. Ha. Çukuru nemesi aşağı. Şüleyen ikinciyi aşağı. Bunu ne çevatta vurdunuz? Bunu 3 ayda vurduk. 3 yarım ayda. Doğru finish nemedin. Ha, içine yiyen mebel koydunuz 3 yarım işi ayda. eyleki böylönke alak inçi işen berdi mengdeşti. Ha. Döne yemeğini karopkanı 2 hepte vurduk. Yani kabın şartı değil yani. Yani yerden ısıtma, şu çıkıp duran turvalar, nemeler, aşağıdan ısıtma, yani yerden yılıtma. Şu an Türkiye'de yer titreme oldu. Katı kancağı yıkıldı. Çalt kurma için. Şunun yağlı neme gerek de usul. Öyle bu neme fabrikaları var. Mobil fabrikaları var. Sonra edip bir deneme diyen oldu. Edip oluyor. Bunlar ulu jaýlar. Her jaýyň demel kvadraturasy 350-400 kvadrat metr. Kiçik jaýlar däl teminen. Ýöne bir etajly 120 kvadrat metr jaý üçin ýani kepde kadam ýani kabyn şadyny edip bilýärdi. Sağır garynja bilen arasyna ahildi termitler bilen. Hiç sadalan ok. Hari, garati, hiç sat bilen işi yok. Şimdi sapara bir neme vardı bu taýda ýene. Yazıptır bir ýyldaşymyz biz jaý gurýanjak hawa ömrümüz geçýär diýär. Hakykatdan hem şeýle 10 ýyldan bäri jaý gurýanlar bilýändir. Ene etajlaryň arasyny aky demene görýäňmi? Köpük. Ya şu üstüne de beton koyar. Ne sapara biz bärde ýem soňky nemelerine geldik. İksany. O jaý var. Bir-birde ýakyn. O sapara. Başka eylekleri yok mu bu gemeler bolmaly? İkisi bile work diyen. Şu wagt dowam edip dur. Sapara size azyrak geç gelýär. 20 sekund. Öyle mi? Men bunu bir wagda göremde Şwesiýanyň bir ýa arkitekturasy mykany diýip pikir etdim. Yok. Şwedler ýa patologyny 2,40 diýerler şwedler. O bizim demeli patologumuz 3 metr. Ana ne şu jaýlar. Bunu köpükden salyny diýip anandyryp bilemdik. Yok beýle bolmaly däl. Gurulyp bolandan soňma. Gurup yok yerledip gelip bu üstümizden gülýärler. Beýle de bir jaý bolar diýip. O berde ýanky ýaraýlary käte ul ýeri bolýar da.
25-30 metr sekundda neme diyen yani bizim köpüklüğümüz uçuyor. Kova volontok neme diye de. O 50-60 metre, 100 metre, 200 metre ağırdan yani köpüklüğümüz çöplek geliyorduk da. Ne hilekten sağım neme diye. O İller gülüyordu bunu. Ne hilek zahit alıp oluyor. Ne? Üstü diye üçeği diye şifır mı deyip soruyor yankı neyme Yok zat. demir. Demir Demir o birinki neme o yumuşak neme değil ya o. Polyalak bir zat vardır ya. Mehki krovlu değil ya da. Onu ayırıp yemede demir koyduk. Demir oğudan oluyor. Koğu oluyor. Ben de olsun diye. Ha. Ay İnni yok döşeme yalak mı demiri? bunun üstüne bu caylan adı nemesi var. Bu o zero cay değil yani. Nol cay. Nol. Şu cayda ne şu at bataryaları yok. Yani şu at var. Koyulan bu suratlarda yok da. Üstüne elektrik panel koyduk. Şu paneller elektrik veriyor da. Şüvet yani içinde. Yani Surata düşüren olsanız koyardık onu saplara. o şu surata düşürdüm. Bari olsa bana uğradı yani hazır. Çıkarıp bilsek çıkaralım. Onu ben laptop malıkem yine beni Bu oranda. ben içinde işletme. Ben ertiri veren yine de tuvalet barada da bir gurrun edeli, nem edeli. Sonunda görközörsün. Ödüne gerek elektrikten, ken elektrik öndürüyor. Her Sizin çağ. öyünüz şu an. Öyümüz ne yılla 4,5 kilowatt elektrik enerji harcayan ben yani biş düşe kızgın suyu onun alttan yılatma. Ben 16 tane panel koydum. Bu da 7.000 kilowatt olur elektrik vermeli. Şimdi şu an 3 ay işliyor. 3 ayda 2 ay işliyor. Yani yanvar, fevral, 3. ay işlep bu da. Günde de 5 kilowatttan uğrak elektrik öndürüyor. Ya saatte 5. Günde Saat. 35, 40, 50, indi tomsa oraya 50, 60'a daha yeter günde. 60 kilowatt daha. Menden gepin kıyıtlı yeri menden 2,5 kilowatt elektrik enerji artıyor. O artanam yine de o şey niyete gidiyor da, lineya gidiyor. Onun sana pulunu kaydık veriyorlar da. Yani kadar bakardından. Yankı yerden ısıtmanı ne yapıyor diye ip başladık da onun son aylarını iyi de koyduk biz. Aha. Çok arada edip vereli. Yani bir sistemi var. Hava su değil ya da bozluklarda değil ya da sistemi. Şu sistemin üyedi. Böyle taplan yarışı etse İza Britanya'nın nemeti yani o vatni hem bir çıkarıyor, İtalyanlarım çıkarıyor, Nemletlerim çıkarıyor, Şvedlerim çıkarıyor. Dışarıdaki havani alıp sonunun yıllık dörü diye, su kaynadı diye de 60-70 gradusa kendi getiriyor. Ödem normal elektrik bilen boilerlar var ya, elektrik boilerlar. Sonunun 4,5 etse efektivni. Kop değil ya da ya çop değil ya. O şu çopu 5 volta 5 etse efektivni. 1 kilovata sen 5 kilowatt yili enerji alıyanda. Bu sana ısıtmanı için gerek hemen mutfakta, duşta, banyoda ulanırıyalak yıl sun gerek de. İnni katalog yok krişada da gün enerjisi var. Onun gelen Paneller. elektrik yankı su nemeni kızdırıyor. Su hava su sistemin kızdırıyor işlediyor. O kızın suum sen polunu yıladiyor. Suunu, kukniyonu, baniyonu yemediyor da. Onun elektrik sen yankı kukniyonu, mutfağını, yani biş düşünü yemediyor. Sapara. Yine siz Nol hiç şu an ben nol enerjiden
demettik de şu an nol başlamızda da maksadımız nol zero house değil ya da zero enerji näme dip o. Şoňa görä patentlemekte yani. O Demme ne zat. bizim jayımız nol. O pasif hüs değil ya on bir pasif değil bu aktif bolýar da. Yani özüň ele energiýany özüň öndürüp hem başına da berýän de. Hmm. Şunu Türkmenistan'a gödöňüne getirip görüň. O Gün o. günken o 365 gün diyen yalı gün var diye. gerken şoň üçine 3 etaj 5 etaj daýer görmeliler 2 etaj 1,5 etaj 3 etaj 2,5 etaj yeterli. Villa görünüşünde. O villa tipli o. Hmm. Şonalak demeden de sen hem yer titremeden özüňi 100% gorýan. Şu jaýlarda çatlap patlap demedi biler sebäbi aýna mysal üçin ırgylanyna aýna çatlap bilýär. No. Ýöne oň içinde adam ölmesi, şolar ýalak deper yetmesi mümkin näle. Onu tir suw elende de hiç bir neme bolanok. Ýüder gidersiň, ýatyr kaňam bile ýüdersiň. O yel zat gelende de yani şunu ağdarıp bilen yel gelende de bu ağdarlar danin onun içine adamlar da yırgalar. Hmm. O eyleki neme gelende de näme diye o tornadolar var Amerikanlı. Hava yankı. Şo gelende de işlat bolmayan. Tupağın bolanda. Tüeley. Sapar ayında sizin oyunuz o zero enerji sarf ediyor. Yani öz öndürüp özüne medya deydiniz. Öz Oo. özüne. Üçüne diyelim daşına veriyor. Arkanızda oğdur hemçin yakayınız deyip sorayın. Neme şu Türkmenleri birinciden şöyle ot yakıp bolmaz deyip neme diýerler de. Ha. Ot ýanyp erer gider deyip şolar ýarak düşünje wagtda. Hı hı. Şoň üçin näme kamin ödüm aňyr ýüzünde de bar, bu ýüzünde de bar, iki ýüzünde de ýani Ha, ýalňy. iki taraflı. O Hı hı. onun şu gagarmy elinde käbir türkmen şoň içinde ýakjak diýip näme ýörüýär. Emin. Ha, signal veriyorsunuz yani. O O jüri odun. odun. O. Benim Ya- şeyle fikir ettim hazır Sapara bu zatları eşitenden son. Ödüm geňdir ine köpük jaýyň içinde kamin. Hmm. Ödüm giýje uny gerek bolsa ýakyp bilýän. Ine bizde şuň daşary minus 11 gradusda Hı hı. akşam. O köýnek çötüýsünde odam ýananok. Şunalak neme. Ödüm beýleki normal Şwedliň agaç jaýlary bar da. Aha. Şonu sarf edýän energiýasini o men çok 3'ten 1'den sarf edemok da. Ya olan jaý bolmasy meňkiden kiçem. 3 ette kiçik. Şwedliň jaý 120 kvadratdan we kän ullukan eden oklar 120 130. Hmm. O ödem hiç wagt içi doňanok, ştaýlarda yani minus 30 35 40 gradus bolýar da. Hmm. O şonun alak soğuk bolanda içeride yani yerden ısıtma yakmayan olsan doňmaly. No. Bu doňan soňam ýarylmaly. O ýöne şu jaýyň içinde yani nähilek bolanda da 1 ay 2 ay 3 ay yakmayan wagtymda bolýar da hiç zat bolanok. Hmm. Ýöne yani nemede ulanýan materiallarymız bar turbolar. Ya su onun yerden ısıtma turbolon hemmesi yörüte turbo praşiti 50 yıl garantisi vardır. O turboların Türkmenistan'da arkayın çıkarıp bolyandır. Praşiti değil ya da. Deyip nemesi var yörüte. İçi ketmek tutanok. 50 yılla. Hmm. Son garantisi var. 70 yıllarda gidiyor, 80 yıllarda gidiyendir. Onun çok bağlılık görülüyor nokta. Teyze çıkan zatlar da bu zatlar. Onun doňana da doňanok. Yani çiğşiyeden yeni de önkıyalak nemesini tapýardy. Ya o şun ähli yani kanalizasyasını, vodoprovodunu, ýylytmasyny hemmejesini öz elim bilen etdim de. O ödüm şeyle bir antat usullary var.
nemeleri var. Yani ütköşük. Bu attan hemmecen Türkmenistan'ı öndürüyorum oraya, yediyorum oraya, etmelem. Paksaca aylar ýaly kış ýyly tomuz salkyn bolýandyr onda öýüňiz O, diýe. o, Tomut salkın kışın yili. Hmm. O paksa aylardan hem gowy. Onun bu yörüte ventilasyonu var. Ona mayıp vereyim. Men şu Türk doğrulığında da şu düşündürecek olup o mengulen kan söýüşýärler. Ummat diye de. O Türk akıla pul veren ok. Bunun bir elbet täsiri var. Ne giyce 7-24 ventilasyon işleyenler. İşleyenler. Ventilasyadan ısı 70% ısı yitkendir. Havalandırmadan. 70%. Hmm. Yani rekaperasyon değil ya da. Yani öyden çıkan yılı hovan yılısını alkal ya da. Onun daşadan eleyen soğuk hava veriyor. Yani şey 95-98% efektivni neme işleyen sistema yani rekaperasyon değil ya bu. Bunun bir 4-5 bin dolar bahası var da. Ne Türkler şunu vermeyecek olup o cayı gımmat oluyor. Satıp bilen yok dipleme diyorlar. Şoň üçin Türk öýlerine baranda ýer bilen ya firmalary baranda da ýer bilen apşkeler açýandyrlar. Yani Howalandyrma üçin. howalandyrma üçin yani neme diýendirler. O ömrüni şeydik geçirýärler de. O bärde hem ýetki bolanok hem arasda howa elinde hem arasda howa. İçeridäki ýyly howany daşyndan gelýän soğuk howa berýär. Howa. Daşyndan gelýän täze howa da içeri girýär. O. Hmm. Bunun yani howalandyrmanam yani köpükden talamızda yani işçiliği katı ardan da yani köpük ketip turbolonu içine sokuşturup gerek yerine çıkaryan. Ýörüýte bir enjam gerek däl, adam gerek Yok däl. yok bıçak bilen bolyan zatlar hem de yani kızgın bıçak bilen. Sapara öýümüze gelip bıçaklap gitmesinler. Bu Yok zatlar. tuolon son bu beyleki bir ton zaylardan berk bolyan. Ha. Okum geçen ok keminim. Onu denek gördük. Atwam gördüňiz. Howa. Bäh. Kızykly. Soň bir iki bölümden ibaret bir soru sorajak Sapara Yani? size. Şu daş döreňizdäki goňşular näme diýär? Şu jaý baştan gurulyp başlandan häzir gelmem gidýändirler de. Howa. Bu birinci bölegi. İkinci bölegi hem ine yerli arçynlyk bardyr şu taýynyň. O. Ruhsatyny şolardan alansyňyzdyr. Howa. Köp neme işlerini. Olar nähili? O seretdi şu wagt. Ya. Debe bizim bir 150 metr beýlemizde garrylan nemesi bolýan ýeri var. Pensionerler, garrylar, hotaýyk ýygnanýarlar, her kim öýü var, ýörüýte garrylara seredilýän neme bölek. Olaň içinde guruluşçularam var, awraýly adamlarym var, ministrlerim var, nemelerim var. Şolar üýüşüp gelýärler, 10-12 tane bolup şu köçede durýarlar şey. O bizim işläp ýör. Debe köpükden näde çay urýaňy diýip şoň seredýärler de. Ondan bunu bolam soň içine görjek diýip geldiler, içini görkezdik. Ondan içinde bir guruluşçu var. Men diýdi şu owaň diýdi. 40% diýdi men vurdum diýdi. Ömrüm guruluşuk bolup geçdi diýdi. Men diýdi bular ýalak guruluşy hiç wagt görmedim. Yani bizim şu ben gören yerim bizim oblast diýdi. Aýdy. YKC'den yok diýär. Şular ýalak çay. Onun gazetçiler geldiler, surat alıp, kino alıp demedi. Bunu topar demedi. O. Näme diýdiler? Çölden gelen öýü gurdy diýdiler. Çölden gelip öýü gurdy. Bunu nädik nemettin? Näme şu neme bizim çöllü diýdim. Saman suwu wada, saman suwu bilýän. Bilýän. O. Yani saman suwu näme şu ne diýerler? Şu çatlamasın, patlamasın diýip diýerler. Kompozit da bir näme. O yani fiber var. Şu bir tonlu ulanyan fiberimiz var da. Ne tamamının yerine yönü fiber. O da yani bu ortadan çıkaryan yani emelen ki değil yürüyüp hoňum
2 yıl solýada ýani bir Ha. tonno neme kisli sırda çydamly ýani turşy neme çydamly lar bolmalylar. Şu fibri Japonya'dan alıp gelýär. Yani fibri Japonya'dan alýar. Ýöne Türkmenistanda bunu çıkarılıp bolunýar. Kvastan edilýär. Ayna elyap diýilýär da. Çüş elyap. Ayna elyap. Ben şonu düşünürýän, ne çatma urup dören adamlar, ne bizim çatma yerine biraz dörtbürç etdik. Meňzep dur. Şoň üçin patologlarymyz ullokan beýik diýär. O içinde ýerpedile diýerler. Onuň yerli neme, o bir gellik düşündürdük. O Cemal ikimiz seminar geçtik. Bir gün lektor kap berdik. Şu Yani yerli nemäňizde. yo olaram hemmeti üýüşdiler. Onu näşadym. Biz onuň lekse berdik. Zero jay urýat diýip. Ya Gurmanka. gurmanka. Gurmanka entak yerim alam zok. Hmm. Ne şunalak gyzyklaryan bolsaňyz onuň näme üçin Stein taýladyňyz diýdiler. O Stay diýdim, Norwegiýadan 100 kilometr paýtagtyndan Oslo bizden 100 kilometr da. Ha. 27 kilometr granitsa. İki döwlet üçinem bir neme bolar ýalak. Göreller. Nuska. O ýiňelder ýalak. O ýatyrym neme amaçly diýip şey düşündürdük. Ondan şu yer satın alıp bilersiňiz diýdi. Ekrana garry Braziliýa göçüp gitdi diýdi. Ne ýeri wa diýdi. O ne makleriň ýanyna barsaň aýdar. O ýerdi ardançak ýerini satyn aldyk. Bir wagonçyk getirip koyduk. O traktor çağırıp yerini demet başladık. Şeydi. O odan yer. Onu kışı soğuk bolýar, biz kış demedem zok. O diňe tomsy işledik. Onun başka işlemizem var da. O günüme görbeli. O Litvada zavut var, fabrik var. Onu işlediyat. Şonun boş wagtymyz gelip ýa Tomuz kanikulyna gelip sallyk diýen ýaly. Sapara bir neme tarihten bir zat ýadyma düşdi ýanky. Neme? Saman suwag diýdiňiz aýna. O Balçykda. Bizim öňkü köne diýeli öňkü atalarymyzyň dilinde şäheriň ady Balyk eken, Balyk. Balyk diýmek palçyk diýmek eken aslında. Şu palçykdan saman nemesinden gurýan ekenlerde jaýy, şäherleri. Çalt gurýan ekenler, soň o taşlap giden wagtam arkaýyn taşlap göçüp bilmek üçin. Balyk diýen ekenler. Häzirem şu wagt Sahalin taraplarda şähere Balyk diýerler. Eken şu wagtam o Sahalin taraplarında şu wagta çelle. Ýani şäheriň nemesi şeýle. Yani suwag diýdiňiz şo ýadyma düşdi. Deme, bu önemli nemesi kemine ne zero jay yani döwletden ýa-da jemgyýetden elektrik alman nol elektrikli ne nol elektrik bolonno sen gumda salyp bilýän diýmek bolýar. Bizim taş ýa-da gumda owulymyz bolýar. O şo taýyk elektriğin gerekli işlerden gerekli. Elektriğin bödüňden onu guyun gadyağından suğun bödüňden yani hova su nemeni otursan berdenem gowy işler. Sebäbi hova su minus 10 ýaşdan aňryk geçenno efektiwni sağlaýar da. Internetiň hem Elon Musk berýär. O internetiň elektriğin bolsa Elon Musk oňa çenli demeder. Diňe ýol altyapysy galýar. Ödem ne ähli Türkmenistany goňşy ýurtlary bilen üpçün etmek üçin 10 tanak EPS fabriki kurýan her oblastda 2 tanagyny, her çetinde birini gursaň sen hem içine hem daşyňa ýöne üpçün edýär. Dogry. Ödem işlendik beýle kuruluşlardan hem ardan hem efektiwni hemme taraplarynda. Ödem nol, yani tim çekip görmeliler elektriğin önünden önüyen Türkmenistan'da hatem önüyen. Suat, Mart ayı elektrik öndür.
Fevralda döndür. Gün çıktı olyan. Çalara. Bulutlu havada döndür ya. Ha? Bulutlu havada döndür. Ya buraya bir adıra döndür ya. Bir özne yetiyor mi? Öyle. Önde yetti ya. Ha. O yetmende de sen o kalan onu artı bile döndür yani. Ondan Ha, sen olaram yani depolanıp duruyor. o. Ya berde Tomut ayları iyice de olur nokta. Bir 3 saat bir gün yaşayan yalak deme oluyor da. O 21 saatten gün. O Aa, 20 saat, 18 saat, 21 saat elektrik öndürüyor da. hmm. Ondan Tomut köprüye öndürüp kış ondan olordan alıyor da. Aa. Sapara tüveleme diyele. Oluyor. Şu ütken adamlar Kellesi ütgani adamlar ne şunyazatlar ediyor diyanızda. Benim şunu diyecek oldum Sapara. Ya bizde şu bir... berde bu cay hiç bu cay neme yani materyalleri öğrenin ton o materyaller ben de köprü değil de Hı hı. köprü. O yeka köprü değil. Ben demir yolum demedik biliyen. Bunun içinde demir yol geçirecek olsam, Batkan içinde demir yol geçirecek olsam, Hmm. yol geçirecek olsam, o köprü demir köprünün ömrü 100 yılına arık geçen eller demir köprüm bu. Aa. O şonu ya rekonstrükte ediyendirler, devamlı seyredip duruyandirler. Yani Aa. şundan yani ömürlük köprü edip oluyor da nun bile yeter ya. Böyle antar usul bilen ardan hem bir tarafta. Hmm. Şolur yalak nemesi var bu kemiğine. O Yeter Sapara öyle planınızda var mı yine Türkmenistan ütkesi? üç Şu kösem tayda şu proyektleri yayradarım diyen. o men bir kanak ne özün yalak o yani düşücü oğlanları öğreder bulun derro o ne ben yanında bir Ukrayna vardı. Şu öğrenen şey gitmedi, kovtamam gitmedi. Hı hı. Her yağ geliyor, onu böyle zannet bir yerden geliyor. Hı hı. Şunu Yo. öğrenecek, iyi şeyden ya görürdü. Yani bu yani bilmeli, bilgili nemeleri kendine. Hem becetini. Demedik bile yok. Yani onu öğretip oluyor, kıyın radyo. Yani genial zat, ne Şvesya'da, öten yurtta, benim bir bumlu. Şu cahil konkurir edip bilen, yani ekonomikasında da, ekologiyasında da, bu estetikasında da, bakasında da, yani, ömürlüğünde de konkurir edip bilen hiç sistemi yok. Şunun içinde yok. Hmm. No. Bunu Mehmetçak oluyorlar. Ben 70 yaşadım. Mehmetçak geldi. Hmm. Yani biznesin içine girecek deldi yalnız. Oo. Yok, olmadı yer alıp kurup zayiat vermeli hiç problemati yok. O men revolüsyoner ediyorlar. Şunun için biraz şunun uyumun öyle. Hmm. Ya son şu iki cayın arasında bir neme var mı kapı ya da taşından ayrı Yok, mı? yok. Her ayrı Birbirinden kararsız. kararsız. Her senin duvarlara mı ayrı? Olmadı Ha, bu onda, duvardan mesten oluyor duvarlara mı ayrı? onda satmak isterseniz satıp biliyorsunuz. Menine şu at ne Türkiye'den yani İngiliz bir topar kuruluşçular kaçık kayıtmalı oluyor. Evet, salancalar yıkılıp. Şolara satacaktı yani. O şolara bir kananı hosar çıkacak. O satacak demesem değil o. Ya da ne bu AKP'liler var. Onların ne yani deme taylo uttursalar. FETÖ'cüler ya kaçmalı oluyorlar da. Olmasa Erdoğan'ın ben yanıma yıkman alacak geldi. Hmm. Ben Bloryalık değil, kapıyım yap. Mehmet Bloryalık. Ben kapıyım açık geldi ama. Hmm. Ne? Kemiğine. Bir cay boş. Ben mihmanhane dolanıyan. Mihman geldi. Ha,
Yıldaşımız biraz giyişirek koşuldu ya. Bu cay bir maslahat verdim ya da öz planın boyunca kurdun mu deyip sorayalar. Öz planımız boyunça, öz proyektimiz boyunça ne bu arhitektörden yakadını tutup bilsem nemeden şu vuruşçu olan son depremde onurlarda diye de o tayda internet çeken nokta yani. Hmm. Ekrana çıkaracak. O sapara başka sizin o aytacak zadınız O var indiki mı gene? param yankı yeme tuvalet var arada vurun edelik kemiğine. Tevavi o Türkmenistan'da tuvalet getirip veren adama vuru hormat silah. O O, Araplara medil şeyleken tarih o, açıp seyrettik. Araplara biz tuvalet getirdik deyip yazıyan o, ekeni. biz getirip versek bize neyle hormat Ha. silah olur kan ben şunu demediyen ne yankı Türkmen oğullarını kanalizasyon vodoprovodun demesin meselesini nerede çözülenini vurun verecek oluyorsa o ansatlar o Türkmenistan yönü yani mekteplerde de şunu kursan oluyor. Bu açık o demet görülür. Şimdi orta öğrenin adınızdan biraz daşlaşmanız için ben tuvalet barada yürütü kanalizasyon tuvalet barada o siyaseti bir kırağa koyup kemiğine şeyler mi? Ha. Bu siyasetten çörek yok ki. Bunlar tuvalet atları uğradılı. Siyasata bizden Aydan çörek manır vardı buldum. yalnız. Ha? O siyasette hiç zat yok. Ha. Yo siyasata bizden çörek var. Şeyle o. Mümkün. O tabii mümkün. Ha. O. Ne şeyle kemiğine sorunuz var olsa verin ben demedeyin. O. Ne şu dağıtlar ben öz elim bilen o kuvvet bilen seyrediyen Hmm. içem govu. İçinem görkeden ortam demeder içem. İndiklemede sapara O tuvalet içi demesinde İçi içine mi alalım? Ermitah'ın içinden elbet değil. Nava men o suratları var. Olur ayratın görkezeli. Hmm. O tuvalet ne içinin tuvaletini görkezer sapara şey del ona. Şeyle. Olmasa. O cemlep bilir sapara Ya isleseniz. bolya iyileşler ne bunu yeme ters düşünmen. O övüncek yani emetecek ol vaydam doktan yönü Türkmenistan'ın içinden ne gurulyan bir atel ne şey 100 tane atel vurdular orada. Şu bir atelin bakatına 200 milyonu 250 milyonu 10 tane şu EPS şu çiğ malını öndüren Davut Grup oluyor da. Hmm. Orta kapasitede. O Türkmenistan'ın 5 oblasında da yeter yağla. O ehli halkı, yani ovu halkını, zahili, ödüm arzan hem kuğuy, yeşiretli, antap, Miras yetişik. kalacak nesilden O, nesle. şuna 100 yıl, 1000 yıl garanti verip bilersiniz. Çoğulukluğunu da yetik gider. Her 20 yıldan yıkıp bir caya vurmana gerek O, yok. ödüm soğura malın yok, doğuda malın yok. Ne daha soğuda ne daha soğudun yağdayını bileyen de. Bu hemen turvan. Dağış olsun, Ton demir bile bile olsun çüğür çür ya. ya. Bir ton bile çüğür ya. Ödüm zay çok ya, sak çok ya. Ya bu zaşoğun köyünürek zaylarının yanının maşini geçsin, yani epşiketi yolun seviyeti nedir? Hmm. Aşağı balçık olan çok ya. Yani şunun için altyapısını yani kıyalar edip etmeliler. Ne, altyapısı edilsin görüyor musun? Yani geotekstil ne şunun için gerek. Ya aşağı çöksün ya dargasın. Yani bu ada geosetke dip çık ya. Ondan bu iş. Ne aşağı çök ya. Hmm. Ha, indik gezek. Hatta Görköz'dü ya biz onu bir kez. Geçen. Yok biz Yanlışmasam Görköz. öz aramızda akinemelerde var kızı Ha onu. şeyle mi oldu ben ne bileyim ekran ile öz aramızın arasında tapağı yitirdim ben sapara. yok biz nemelerde Hmm. nemelerde var kızı onu. Aha. O hem de hadi yani akıllı başlı o altyapılı
düýüplü etsen ömürlük zat edilýär. No. Ondan Putin'im gerekkel, nasyonallyk bolanda Putin'in gazy demesi. Ağa da gerek däl, holsaram gerek däl. O. Arkada O ağam gerek däl. başka deme de gerekkel. Elektriğin özünden önün soň kemine. Hmm. O hiç kime minnetli däl. Hmm. Elbette bunun bilen ýa zawut fabrik göredip bolanok, ýöne köprek goýsaň zawut fabrikam dörer. Özüm ýa Türkmenistan üçin gerekler. Çöl ýerde ýaşaýan adamlar üçün. Hem elektriğin, hem suwun, ýa elektriğin mut bolanok, suwuny näçe metrden çykarjak diýsen guýy gazyp, demem, bravo oýnamadyp. Hmm. 200, 300, 400, 500 metrden suw çykaryp bilýär-de. Ve elektriğin mut bolsa demesi ýok. O hem suwly, hem elektrikli, o telewizorly, internetli. O bir ýa medeniyet, bu medeniyet hep bolýar-da. Çölüň içine. Hmm. O islendik yerinde. O Türkmenistan'da yerin aşağında su var yerinde ýaşaýyş etip bolýar, gurnak bolýar. O da sotlaň bir onun ýaşanyny goý. Bagyň wakjaňa diýdi. Goýunmaktan gezden ýör. Sana näme gerek? Oh. O aňsat durmuşy kynlaşdyrýarlar sapara, kelläň Yok, ütkäpdir diýip. akıl bilgi gerektir. Bilgi, o bilgi ýöne yatan yerinde bilgi gelýän däldir. Yani bilgiğin gelmesine sizin gelmesine yani Türkmenistan'ı öňüne alýarlar da. Yani internet näme üçin ýok? Şu bilgi bolmasın diýip ýok da. No. Şu atlara düşünmesin adamlar. Kellesi işlemesin, pikirlenmesin. Kellesi işleyenlere de kelläň ütkäpdir diýsinler. Oo. Hmm. Oo. Olaram bar puly ýa-ni agalar bilen bile paýlaşmaly. Bu Kremlindäki Yeme agasy bilen. kemine men şuloň Owurlan dadynyň bir näile känem bolanno. Şuloň Tirýan dadynyň ýanynda bir düýede gulok diýýär-de. Şuloň Tirýan dady Nung etse. İň adynyň. Ben aýdym, ýa bir ateliň şuloň boş duran atel bar. Şoň birine ähli Türkmenistany jaý üçin material edip bolýar. Köprü üçin material edip bolýar. Ýol üçin material edip bolýar. Ýa çyğmal. Bir ateliň demesine. Olar ýalak tök boş duran näçe tanak binalary bar. Bular nämäni kowalap ýörler? Çölüň içinde, köl gazyşyp. Suw ýok ýerde köl gazdylar ine. Ya şuloň aeroportu var, aeroport. Büyük samolot uçup bilmeýän sebäbi şoň pilotly nemeleri boşok bolmaly, ýalňyş salynan bolmaly. Ine şu EPS, şu ýoluň aşagyny düşürmeli zat. Sebäbi o taýda kanal geçýär. Aşağında yaratı suwlar bar-da. Ine şu EPS 1 metr, 2 metr EPS goýýan, düşýän murlokan bakadym ýok. Bir tondan 10 hektardan bolýar. Az wagtda goýup bolýar. O. Ya beýle aeroportlaryň şundan. Onuň kanal geçýän ýerlerde töwere şor alyp getir-de. Şu şor ýerleri şular ýalak jaý hiç adameden okşor. O sapara size teklip geldi. Çok da yani köp çıkan o çok näme diýdiňi bilen o. Çyğmalam özünde var.
Sapara size yine teklif var. Hı Şu hı. Cahiliye San Francisco'daki Fistaşkal Meydanı'nda kuruldu ya. Bolýar. Doğru illeşimiz. Bor. Gel meni alıp git. Ogo, gel. Hmm. Sen bir yüzüňi görelim, gözüňe seyredip soň onuň San Francisco'da urmalyň, ondan agyrda urmalyň. Hmm. Urars, oň hiç bir nemesi ýok. Aa. Ya o zaman 3,5 ayda kuruyoruz diye. O ýok, 4-5 bolsam haýda da oturup bolýar. Yine 2 ay 2 aya düştü. O adamı var. İki adam bilen ne 10 gün ne şu jaýyň karkatyny ýygnadyk da. Ýani kabyn çadyn. 10 gün böyle bir adam. Hmm. Men yarım işçi. Ol biri doğru iş. Bir yarım adam bolmaly. Men käte başlyk tarapy işlemokda. O net bu net diýen. Yardıma biri gelse diýen ben başlyk bolýan da. Onuň ýar nemetini başlyk paý diýip alýan da. Hava sapara jemläli neme gep Bolýar, gurrun kalsın indi. Sag boluň. Siz Agyrykda şöyle bu gyýderilen günü bolan soň siýasat nemet mällidik. Ne şolar ýalyp bir zat bilen. Dedi güýmällidik. Yani temile kelimiz. bolýa sapara sağ olun. Sag İyileşler. bolun, saglyklykda görüşelim. Size de sağ olun.